Акыйка бала төрөлгөндөн кийин канча күндөн кийин кылынат? Бала чоңойгондо, мисалы үчүн 5 жашар бала болуп калса, акыйка кылса болобу жана бүгүнкү күндөгү сүннөт тойлорубуз акыйкага өтөбү дейт. Акыйка бул жентек той деген сөз. Бала төрөлгөндө, мисалы үчүн бала бүгүн жума төрөлсө, келерки пайшемби 7-күн болот. Yani cuma 1-ci gün, işembe 2-ci gün, uşinti oturup bul cuma törözü piyatnisa. Kele turgan peyşembe 7-ci gün bolot, oşo günü erkek bala törözü 2 koy soyup, kız bala törözü 1 koy soyup, akika berü Hanafi mezhep boyunca mustahap. Maliki Şafii boyunca sünnet, biz boyunca mustahap. Oşonu 7-ci günü bolbay kalsa 14-ci günü, bolbosa 21-ci günü, bolbosa günü yok, naraka tapkan günü. 2 koy tapbay kalsan 1 koydu giyin söysöň bola beret. Atenin soyup kalsa sen özün soyup koysan dağı jaraya beret. Birok deni rождение вечеринка деп эмес, балким не акыйка деп. Bir adamlar var, jıl sayın akıйка kıla berет, ne desele akıйка деп. Akıйка bir jol ömürde boldu. Adam bir jol turat da günü gele apaň içine girip kayra çıkıp atkan jerin jok da şonuň üçin emne deni rождение birle jol bot, bu akıйка şunday oturmasy bir tuğanım. Anan jylyk ötkörө bergenler olardyky bid'at, al taptaga toora emes masele. Kız bala bolsa bir koy soyulat. Analem nege kızga bir koy soyulup, bala 2 koy soyulup, sizler erkekler üşüntesiň onday mundaysıňa urmatly bir tuğanım bilesizbi? Bizde kız toy degen bar, gelin toy degen bar. Bala üýlenет go, üýlenip gelin alıp kelgende taýaktan kız toy baktan gel. Ököten kız gardan alıp atpayby? Öküne birde koy soyulganda kızdyk 3 koy bolup ketet. Erkek beçaraniki törelgende 2 başka toy jok eken da. Oş üýlenip atkanda jok degende bul küýe bala toy deş gerek jok anpetde. Kız toy, anan buyakta kelin toy. Ököten kız nurmatına olup ketет, oşoň üçin başındagy menen bulardy kayra köýrek bolup ketip, ayal kadyry köp biýik bolup ketdi da. Em aga koy soygondo urmatly bir tuğan 3'e bölüp başka kılı şart emes, al jakşyrak. Bir bölüň kembagaldarga, bir bölüň başkalarga, bir bölüň azı salıp, eň negizgisi kan tögülgeme jetişdi bolot, any çoğu jep bolsa dagı bola beret. Anan kebir kitaplarda sögü sındırılbaş gerek, deyt aldağı öte tuğra emes masele. Al egerde bütün jegen jakşı. Birok adam köp bolsa, janagıda jilikler çagıp koygan bolsa bu ziyana tiýbeyt. Anan kebir adamda tuğra mesele kılıp apar oşonu mazarga gömüş gerek, falan tükün, oşoga janaza okuş gerek degen dagı bir apandiler çıkıp kalgan bir taraptarda. Aldağı taptağı tuğra emes masele, oşol eldi çıkırıp jep oşo men akıйка kete beret. Ayırmaz jok kançaga çykkan bolsa. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın bir hadisi var. Emnege mustahap dese, oşol adam balası oşol akıйкага baylanıp kalat. Oşoga zalok bolup kalat. Eger de akıйкасы çalınsa, balanın jolu şır getip inşallah yaşoosunda çalınbayt degen söz oşondan. Oşol akıйкага marhum, oşoga zalok bolup baylanıp kalat degen söz oşondan. Oşon üçin akıйка kılgan bul jakşı bolot, jentek toy. Emi sünnet toy da atsandyr oşonda janagıda sünnet oturguzganda toy kılıp atsa eger murda bolbosa oşol dagı jaraya beret. Birok eň sünneti kaysy 7-ci günü bolat.